Türkmenistan'da bu ýysyny ýaly halkara derejesine üstünlikleri käni bir gazanylyp durulman soň keçenrä halkara ýeňişleri hem hökümetiň guramalaşdyrýan mejbury çäreleri bilen gutlanýar diýip bir ýerli synçy arkada futbol topurynyň täze ýeňişini tesbirledi. 2 ýyl ozal Arkada şäherine esaslandyrylan Arkada futbol topory Aziýanyň futbol konfederaçiýasynyň 3-nji derejeli çağırış ligasynyň oýunlarynyň final duşugyny Kambodjanyň Svay Rieng topory bilen ýaryşyp 2-1 hasabyna ýeňiş gazandy. Toporun halkara yarışlarda gazanan ilkinci möhüm ýeňişi Türkmenistanyň mejbury çäreler bilen utgaşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýokary hujaýlarynyň taliplerini bu ýeňiş münasibetli Arkada şäherine 12-nji maýda geçilen köpçülük çäresine mejbury çekilenliklerini aýdýar. Talipler Arkada şäheriniň ýerlisinden şäher merkezine çylyny ağırlykda ýoluň iki garasynda jany diýwar hökmünde düzülip baýdak götürüp bir näçe sagatlap garaşmaly boldular. Diýip çeşmeýdýar. Bu da barada döwlet telewizionyny efiri berilen video reportajda Arkada futbol toporynyň futbolçulary üst açyk 2 gatly awtobusyň 2-nji gatyna baýdak galgydyp ýygnananlaryň öňünden geçýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy çäre mejbury çekilen taliplaryň uzak wagtlap belenen ýerde ýoluň iki kenaryna garaşmaly bolanlyklaryny habar berýär. Şeýle çäreleriň gurumçylary uru diýilse gözüni çykarýarlar. Gize saat 3-de ýürüýte awtobuslarda talipleri Arkada şäherine getirip başladylar. Diýip çeşmeler aýdýar. Resmi medeniýet futboljan köýerlerini hem de şäher ýaşaýjylaryny bir ýere jemlen dawaralary Akhan binasynyň ýanyna badylgy berilendigini, şeýle ol ýerde sunugat we dörejülük toporlarynyň çykyşlarynyň geçirilendigini aýdýar. Aziýanyň futbol konfederaçiýasynyň çağırış ligasynyň ýarışlarynyň çäklerini Arkada futbol topory bilen Kambodjanyň Svay Rieng futbol toporynyň arasyna 10-njy maýda Phnom Penh şäheriniň Morodok Techon milli stadionuna geçirilen çekeleşikli final duşugyny hasap 59-njy minutda türkmen oýunçy Merdan Saparov tarapyndan açyldy. Ol özüniň topordaşy Şanazar Türkiýewiň burçdan oýuna girden pökkütini garşydaşyň derbedesine girizmegi başardy. Ýöne Kambodjalılar 82-nji minutda oýunyň tamamlanmagyna 8 minut çemesi wagt galyny hasaby deňleň etdiler. Şeýlelikde oýunyna goşmaça wagt berildi. Türkmen futbolçularyna ýeňişi bagş eden Utuk Arkadagly Altymrat Anadurdyýewiň Kambodja komandasynyň derbedesine 112-nji minutda salan pökküti bilen gazanyldy. Svay Rieng toporyny daşary ýurtlardan şolsany Braziliýadan bolan futbolçular hem bar ekeni, ýöne Arkada topory öýüniň diňe türkmen oýunçylarynyň warat düzümi bilen Aziýanyň futbol konfederaçiýasynyň kubogyny asmana götürmegi başardylar. Çağırış ligasy konfederaçiýanyň guramalaşdyrýan 3-nji derejeli çempionaty bolup, onu Aziýanyň 2-nji ligasynyň ýa-da esasy ligasynyň ýarışlaryna çykyp bilmedik toporlar çykyş edýär. Bu liga öňler Aziýanyň futbol konfederaçiýasynyň prezident kubogy hökmüne de tanalýardy. Mundan ozal 2014-nji ýylda Türkmenistanyň şol wagt Halkara Türkmen Türk Universitetiniň HTTU Aşgabat futbol topory final duşugyna Demirgazyk Koreýanyň Rim Yong-su toporyny 2-1 hasabyna utup prezident kubogyna munasip bolupdy. Arkada futbol topory Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsy tagarlary bilen 2023-nji ýylda şol ýyl dawara bilen açylan Arkada şäherine esaslandyryldy. Bu çäreleriň ähresi Türkmenistany Arkada hökmüne tanalýan Berdimuhammedowyň şahsyýet kultunyň dawaralandyrylmagyna goşunt goşýan tagarlary hökmüne ýatda galdy. Çağırış ligasyna gazanan ýeňiş Berdimuhammedow tarapyndan ören gyzygyny gutlany. Gurbanuly Berdimuhammedow bu münasibetde prezident Serdar Berdimuhammedowa gutlaw hatyny berdi. Bu hat döwlet medeniýetine dogrulygyna çap edildi. Şeýle prezident Arkada toporynyň futbolçularyna pul tylaklaryny goşurdy. Bu ýeňiş döwlet telewizionyna ýurdun halkara sport ýarışlaryna gazanan iň möhüm ýeňişleriň biri hökmüne gutlandy. Döwlet telewizionyna görkezlen video reportajlarda Arkada şäherine geçirilen dawarada 2 gatly awtobusyň 2-nji gatyna baýdak galgydyp ýygnananlaryň öňünden geçen futbolçularyň Arkadaga şöhrat diýip gygyrýanlyklaryny olaryň dodaklarynyň okap bolýardy. Türkmen hökümet halkara sport ýarışlaryna gazanylýan üstünliklere gaýratyn ähmiýet berýär we şeýle ýeňişler halkarasyny Türkmenistanyň halkara awraýynyň berende göterilmeginiň nişany hökmüne wagt edilýär. Resmi statistikalara görä 500 adam çemeti ilaty bolan Arkada şäheriniň ýaşaýjylary hem Arkada futbol toporynyň gazanan ýeňişi münasibetli öz ýaşaýan ýerlerine geçirilen soňky mejbury çäreler boýunça ýadawlyk beýan etdiler.